Assalamu alaikum hormatly tamaşaçylar. Bugün 2021-nji ýylyň 25-nji maýy. Bugün mektebi tamamlanmada laýyk 25 ýyl bolýar. 25 ýyllygy bayram etmek üçin owa sınıfdaşlarymyň ýanyna barýan. Owamyz Aşgabatdan Günnogorda 45 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Odulky Gäwürt etrabynyň Niýaz adynaky ýa-da Akbuda etrabynyň Bereket owasy. Şol owaň 10-njy orta mektebini 1996-njy ýylda tamamladyk. Owamyzda 2 mektep bar, 10-njy we 11-nji mektepler ikiden 2 çalyşykda işleýär. 1967-nji 68-nji ýyllarda Garagum deriýatynyň boýunyna täze owalary açmak kararyna gelinýär. Şoň netijesinde de bizim owamyzyň düýbi tutulýar. Halk arasında 8 PMK diýilýär owamyza. Muňam sebäbi şol döwürler 8-nji передвижная механизированная колонна, ýani 8 PMK diýilýän guruluş edarasy bizim owamyzda ýerleşipdir. Toňlugy bilen şol guruluş edaratynyň ady owamyza geçipdir. Owamyzyň başga ady Lenizm ýoly, soň Niýaz adynaky, häzir orada Bereket owasy. Owamyz esasy paxtaçylyga ýönetilýär. Öldügürünü tutuş welaýatda paxta meýillamasyny iň köp tapşyrýan owa bizim owamyz bolupdyr. Hakykatdan da owa daş töweregi ekin meýdanlaryndan gurşulyp alynan. 1987-nji ýylda mektebe 1-nji sınıfa bardyk. 1996-njy ýylda da mektebi tamamladyk. Şol döwürler orta mektepler 9 ýyllyk edildi. Biz 1-nji 9 ýyllyk bolup tamamladyk. Bizim okan döwürlerimiz owa mektepleri paxta ýygyny mewsumynda ýapylýardy da okuwçylaryň hemmesi paxta meýdanlaryna iş edilmäge gidilýärdi. Bir günde 50 kilogram paxta ýýýardym. Güner tanyçy 25 kilogram, güner tanyçy 25 kilogram. Yani garada owa durmuşda paxta ýygdyk, mal bakdyk. 2000-nji ýyllaryň başlaryna biz maşgalamyz bolup Aşgabat şäherine göçüp gaýtdyk. Ýöne sınıfdaşlarymyz häzirem owada ýaşap, işläp, mal gara bilen, ekin bilen güzerandyrýarlar. Şol uzakdan seleňläp görünýän owa bizim owamyz. Bu bolsa Garagum deriýasy. Görüşmez ýaly owaň çar tarapy ekin meýdanlary bilen gurşulyp alynan. Şu kanalyň boýundan çağa watymyz mal bakýardyk. Owa durmuşynyň esasy aýratynlygy nämede? Olam adamnyň agzy birliginden. Toý bolsun, ýas bolsun, owa adamlary deň çekişýärler. Esasanam ýasly günler has içgin duýulýar. Nem adam durmuş, neymişe toy bolup duranok da Allah sakladyň içinde bolmasyn ýöne ýas bolanyna biri abrgatyp berenler, biri howlyň arasalap berenler, ýene biri mal soýup oturanlar, garaz agly birlik bilen jynada bolanlar dagy namazlykda boş ýer tapylanok, şeýle agly bir owamyz bar. Merhumyň belli günlerini ýürütilip aýtmak gerek däl, agly bir bolup gelýärler. Beýnençe paýlaşýarlar. Sanlar da bolsun. Näderem orok mewsum dowam edip ýör. Ballarok mewsumy görüşmez ýaly. Ýa-da aýtdym, owamyň 4 tarapym ekin meýdanlaryndan gurşulyp alynan. Diye kahvası var. Şoň boýunda da boyun bakýardyk. Çağa bakmaz. Mal bakdan hertiýän belli işlän ýerlerine şu ýerleri.
ovamız ulup baraya. Ne bu haftada görsünüz yani. Yukarı amatlıklı zaylar kuruluyor. Yenilikli karnın hatabını. Onlar bir yerlerim ekin meydanlardı. Ne ovamızda dövrü var, çağlar var. Ovamızın en oğudan binalarının biri. Ana minaralar telenmep görünýändir. Ovamızın täze meçidi. Bizim öýle mol tarapdady. Ýani bir göçüp gaýtdyk. Ana mektebimiz. Ýa-da mektebde bar kör. Meçidle tanıştyraýyn sizi. Ovamızın meçidi. Recep Hacı meçidi. Yurdumuzun telekeçilerinin hayır takavatının hasabına kurulan meçid. Hovuzum arasında kaptanına kömekçi hoculuğu var. Olsun yani. Ne görüşümüz yani. Oğudan meçid. İki katlı. Yanan belleşimiz yani. Yürek imanlı. Telekeçilerin hatabına kurulan meçid. Allah onlardan razı olsun. Yani meçide girenme doğru. 2 rekat meçid namazını okalı. Son nisibedenden mektebe vararız. Yine de bizim mektebimiz. Yani esası giriletinden vararız. Bugün 25. may olan son kıcamda varası gidip dur. Bir mektep 1978 yılda açılıp ulanmağa verilýär. Yani belleşim yani biz 1987 yılda barınıştan payarlık. Son kızanda varası gidip dur. Bizim sınıftaşlarla mektepte duşursaydık. Sınıftaşım gari adılan oyununu hem de tayin nakar sor bir sürü vermeli. Gari adı kutlay 20 yaşında. Onlardan diyorsun hem de kısasın ya. Tamam aydan gelsin. Tuvarı mektepte son kızanda var diye hayvanlandır. Biz okudan muğolimlerin köpüsü häzir ayette yok. Yatan ýerler ýaty imanlar hemra bolsun. Allah olardan razı bolsun. Käte käýärdiň, akäte bolsa maktardyň. Günnüzlerini okudyp gece kitap agtardyň. Seni qıynanırardım, seni begenirardım. Aladalı yüzünde ata keşfini görürdüm, ene keşfini görürdüm. Anı senden öğrendim, beyanı senden öğrendim. Ay senden öğrendim, günü senden öğrendim. Nämeler bilýän bolsam şonu senden öğrendim. Men zerarly ağardy, qara taçyň bir gyly, madam saňa minnetdar, madam saňa bergilli ýaşaýar. Muğolimlerimizden münkeren razı ederiz.
Allah da olardan razı bolsun. Ne 25 yıllığa tayyarlık. O düğün käsini soğanını doğra koyman adamlar o yatır çıkıp galıptır. O palon käsini indi doğrayalar. Ve paqutlaq koyar 25 yıllığa. O Allah sen nikilere ne yine nikilere hidayetini zan sağlık kılan. Amin. Sağ ol. Aydan gelsin. Söylüyordu da söyle oturmak istiyorsun. Sağ ol aydan gelsin. Yani su anı su da anı ullokan boynu orada. Ne şeydi? Otur. O sınıftaşlar gelýänse käsiri ardyýar. Yer almaz diýär. Ara nahar sonra taýin etmeliler. Aynı öýdäki ýani işlemede etdiler. Doğrudan mı? Ama mutlu olmayayım meşhurluğum. Edip burada her 5 yıldan aslında her yıl 3 trollüm diye soruyorum. Hemen iş aladı iş kolon nokta. Razan hatta ol bundan edip burada yıl meşhurluğum her yıl birliklenmedi. Qariyadılar da öyle yaptı. Doğru. İngilizler bayağı. Ene şu at giyeceğe alıp gelen sınıftaşımızdan yer alma artmaya başladı. Hani adam öğünün hakkında bir kağıda edip verden 25 yıllığa mutlak verden. Ne kutlu olsun 25 yıllığa. Ağa. Neyse. Oturmak. Ayak senin saçın bereket şimdi o senin bank oluyor. Bir kamera atıyor bayda adam. Vallahi kutlu olsun. Sağ ol aydan geldim. Sağ ol. Ne sınıftaş kıyılar gelýänse hemme de tayin edecekler de bular. Tuğurum. Öy dedip böyle işimiz var diyen baba. İnternet oynayacak Burladım ben internet oynayacak Begenç klasdaşımızdan gelip koşuldu. Begenç kutlu 25 yıllamıdı. Sağ ol. Đó là em thao lịch nè, bây giờ ăn đúng mình nó thao nó đi mà Avvalin bolğan da ne em thao lịch bây giờ thao đi Ardı ve de o. Ay 30 yıllık ne 45 yıllık 50 yıllık da oturmakla ne diyeceksin? Sağ ol. 40 yıllık aytmadın ha. 40 yıllık 60 yıllık 50 yıllık. Evet tuğurum. Sağ ol aydan gelsin. Ana bula tayin ne degan Kasım bula tayin Käşimiz tayin edir. Yer almamızdan tayin olýarmy? Yine palawymyzyň düýüni atardyk. Etimiz, soğanymyz, käşimiz. Nepal. Ne bilen çektirmämiz. Ne hep bolsa. 2 dürlü nahar. Sonra biraz giyjirek çiğişdik pişirer. Ne tuğulama. Naharlamyda tayin boldy. Ne palawymyzdan tayin. Çorbamyzdan tayin. Ne oğlunlarım garaşy oturlar adyr. Buyuşturup alır. Ne bilen garýadyn howlusynyň almalary tuğulama. Ne owada. Şunu ali ekinlikin mal gara bilen ne gara. Ene şu at parahat klasaşymyň gelip boşuldy, ýöne iş gutolansan geldi. Al parahat 25 ýyllyk gutlap ber. Desip pordo 25 yıldır. Yine kışı günleri ay arasında ne var? Estağfurullah. Onlarla dediğinler ha. Yok daha şeysin. Aha. Haydi ver. Kutlu olsun. Şunu olsun. 30 yıllıkta da 35-40 yıllıklarda da canım sağ olup dursa oturmak meselesini en büyük saçağı bereket artsın. Amin aydan. Toy olsun Allah zendine toydu katlaşalım. Ova sağ olun. Amin aydan. Ne var katlaşalım. Ödünden kellaya kulan başladık. Para alım kellaya oynanlı. Han kutlu olsun. Allah'dan yeni zikirle oturmak nasip etsin. Sağ ol babacan aydan gelsin. Atacayif Mehmet Nazar sınıftaşımız. Allah'tan zahmem sağ olasın. Hemmem birbirimizi uzak yaşamıyoruz. Hemmem. Sağ ol aydan gelsin. Aydan gelsin babacan sağ ol. Ne kıyılamıdan geldi. Sınıftaş kıyılar. Han aydın onunla. 25 yıllık. 25 yıllık kutlu olsun.
olsun. Yine yıllara da Hudaya tırtın canım, davasını sizin kaldırıyorduk bilen. O tanaya kanaylan versin. Toylamadan ne tip bana çağlarım, toylarına dostlarım, hukmayla yaptıklarım. Tuğlama neticeden inne sınıftaşlarımız çağalarını öğrenip çıkarıp başladılar. İyi liderlikten edip bazı toylarda didarlaşalım. Öyle hocamda mağadan varsın. Ayda toylu. Öyle mi? Sağlıyorduk, düzmeye düştük. Ne kadar hava? Yine kimin ne sorsa otur, her şeyin koyunca büyüşmek neydi? Da olaydan. Sağ zıplamanın zanlı. Bak, bu benim sağ. Ne hormat tomaşçılar men neme sınıftaşlarım şular. Jana sağ olsun. Öyle hocamda mağadan varsın. Sağ olun. Sağ olun. Mehvan vatandaşlar sizin hem canına sağ olsun. Öyle hocamda mağadan varsın. Hasaklarının bereketi kıyam varsın.